Esenlikler yurttaşlar. Hoş geldin eldeşim. Hoş bulduk, esenlikler yurttaşlar. Buyurun. Bugün temamız nämädi? Bugün temamız hem türmeler, tıssakhanalar, şuat nemede. İyi aktuarny temalar biri oldu da bütün dünya medyalarında nemenin Şednaya, Suriye'deki Şednaya nemenin türmesinin başylyklary orta serilen soň, bütün dünya açyk görkezlen soň bu türmede näme başyçylyklaryň insana garşy nähili genotsidin edileni açylyp görkezlen soň şu wagt bütün dünya şokda, bütün dünýäniň mediasynda şu wagt iň aktual temalaryň biri da Şednaya türmesi. Indi şöyle bir zat var. Mesela mene bizde Türkmenlerde nemme vardır, sözler vardır, yürüyse ýagdaýlar üçin. Meselem, ine çağda olanakty, ýaşy uzyn bolsun diýendirler. Ondan soňra gullukdan, nemeden, eskerlikden ogly gelen wagty gözüň aýdyn diýendirler. Ondan soň doglan güllerde meselem ýaşyň uzyn bolsun diýendirler. Sebäbi bu tatlar bar dadym. Çok many munyň nemesem bolmaly da, aýdylýan sözem bolmaly. Şo barada ýa-da bir söz bolaýmaly da. Bizde de yurdun içinde türme, bizim türmelere girip çıkan adam kendi olan var, onun sözü var da bizde. Türmeden çıkan adamları şeyle diýerler. Ahiret azabından olsun diýerler. Munyň näme degini bilýändir türkmen ahiret azabından diýmek, ahiret diýmek dogdok diýmekdir, cehennem diýmekdir. Diýmekden türmeden çıkellen adamlara sen cehennem azabından bolsun diýmek bolýar da by. Bu da näme düşündirýär? Bizim neme türmeleriň nähili elsen işlegine hiç häzir Şednaya türmesinden hiç bir farkynyň bolmaýanlygyny türkmen gaty gowulýandyrmyny? Sebäbi ýurdun içinde iki türkmeniň biri şol türmelerden geçti da ýa-ni bizim ýurdun içindäki penitensiyar sistemanyň ne derejede bagşy boldugyny muny her bir türkmen bilýändir. Geçenlerde şu mecliste de aýdyp geçdiler bir deňeşdirmek. Deňek gördük şol nemäniň Russiýanyň Matroskaya çyşyna türmesi bardyr. Siriýanyň Şednaya türmesi bardyr. Türkmenistanyň meşhur Odamdaki türmesi bardyr. Olaryň penitensiyar sistemasy zalymlygy bilen gaty meňzeşdirler. Ondan soň neme içindäki metodlar, bularyň proýektlary gaty meňzeşdir. Häle-de ine şol nemäniň Şednaya türmesiniň ýeri bar. Hafız şu Esad, Başar Esad'ın dädesi Hafız'ın döwründe konfiskasiýa edilýär. Konfiskasiýa edilip, şol hiç ilahy ýok yerinde adam özünden uzagrakda salınýar da edenli neme berýäne ýaňşy insana garşy insandaşy gynamalaryny, ýa-da o metodlaryny nemetmek üçin ullanyp bilmek üçin insan gözünden biraz uzagrakdan emetýärler, salýarlar bu türmeleri ve bu rejim bilen gelýändir. Bolmasa ýoksam şol Şednaya türmesinden öň Siriýede türme ýokdumy? Näme üçin bir gelen rejim şu türmeni salýar da? Bir rejim var, gelen wagty özüniň karaçylyk sistemasy bilen gelýändir. Bizde de odan deke meselem. Onun içinde 40 kilometr Aşgabatdan, onun içinde insanyň gözü görmedýäne ýöne Aşgabada ýakyn, boy wagty şoňa neme diýerler ýana hereket ediler ýana ve hiç kimin gözü görmedýäne hatda şol odan depeden 5 kilometrde bir owa da bar eken. 107 sana hojalyk bar eken. Şo ýerden şo hojalyk göçürilen hemmeti. Şol owa tutuşlaryny göçürilen. Bu da neme diýär ilatyň arasynda 2002-nji ýylda şol owa tutuşlaryň mejburi ýagdaýda göçürildi diýär da.
Oğdan Depe'de var ya 2002. yıldan başlanıya salıp 2008. yılda utorya bu Oğdan Depe'nin lemesi Kuruluş lemesi doğan. kuruluşuk işleri 6 yılda devam ediyor ve 6 yılda da gör näçe yatırım näçe pul güdendir Oğdan Depe. Eşavatlar, nemeleri, okullar 9 yıllık edip neme institutların nemesini yıllardan gıyıs kaldıp nemekten dövre doğru gelýär aşada. Şondan soňky neme da ve bu Oğdan Depe gerek vardymy? Aslında var, salma gerek vardymy? Bir arajyk şu türmelerin tarihine dönsek. Haçan Türkmenistanda Sovet türmeleri gurulup başlandy. Aslan SSR döwründe nemede ilkinci neme şu Sovet döwründe ilkinci türmeler Sovet döwründe gurulýar ve ilkinci ve iň meşhur türmelerin biri Paýtaht Aşgabatda gurulýar. Aşgabat türmesi. Adamyň Aşgabat türmesi eken şeýle hem var, Mary we Çerjewde türmeler var eken. Bu türmeler tutuş Sovet Soýuzy boýunça var, Sovet Soýuzy boýunça ýaýran gulagın, şol neme Staliniň döredilen gulaklary var, şol gulak ulgamynyň bir bölegi hökmünde gurulýar da şo wagtlar. Bütün Sovet Soýuz türme eken şo wagt. Şonýanak bizim Türkmenskaya SSR-de da şol wagt gulagın ulgamynyň hökmünde şu türmeler gurulýar. Ve türme bardy. Oğdan Depe aslında geregem ýokdy delin ýöne her bir gelen rejim özünün karatini sistemasy bilen ve gelýän eken ve bu karatini sistemanyň iň esas organı Oğdan Depe. Bular bu rejimler simboliki ýagdaýda bu türmäni paýtagtyň ýanynda simboliki ýagdaýda ine men bar, men güýçlü, kim maňa garşy çyksa, kim meniň rejimime garşy çyksa vahşice öldürürüm diyen mesajı vermem için gurulýar da bu türmeler. Aslı bu türmeler rejime karşı çıkanları insan daşı gıynamaları bilen, insan daşı çemeleşmeleri bilen korkut alıp öldürmek için öredilen türmeler. Ondan sonra neme var? Şu an mesela 1970. yılda da neme gurulýar. Daha şoňsy aýallaryň türmesi gurulýar. Ondan soň 2013. yılda 90 hektar ýerde täze şu da şoňsy täze aýallar türmesi gurulýar. Oňa da bar 285 milyon dollar nemedilýär. Çıkarılýar şu türme hektar ýerinde hawa nemedilýär. 2017. ýylyň nemesi var da 2017. ýylda şu wagtda hiç bir statistika ýok. Statistika tap bolmaýar. Türkiýede statistikasy ýokdur. Ýöne şu kawat nemet gözleýän kawar mejnunarody halkara nemelerin finatyan guramalarının raporları var da şu ýerden tap bolýar da 2017. ýylyň statistikasyna görä Türkmenistanda 22 tane penitensiarny sistema var eken. Şolaryň 13 tane koloniýa türme eken, 6 tane dermal izolatory var we 3 tane el tapasy var eken. Ve 2017. ýylyň soňunda bütün türmelerde tutsakda yatan adamların sany 30 miňden geçýän eken da. Ve biz 2017. ýylyň statistikasy boýunça dünýäde türme tutsaklary sany boýunça 4-nji ýerde durýar. Seyşel adalary, Amerika, Salvadordan soň 4-nji ýerde Türkmenistan durýar da. Bir düşünip görün. Salvadora näme üçin tutsakhanasy köp sebäbi gatyn mafiozuny nemeler kendi aýurda. Bandalar gatyn koýurdy, adaty ýagdaý girizilýär. Mudama sebäbi gatyn şol mafiozy nemeler kendi bolan soň adatdan da daşary ýagdaýlar girizilýär, bizde nemeler da. Sorok çıkýar da biz hani asmanymyz duruy, asmanymyz arasda ýaselin bu asmany arasda ýurdun aşagynda türmelerde yani 30 miňden kän adam bu näme diýmek dünýäde 4-nji ýerde durmak näme diýmek bu?
Näme ýurdun içinde adatdan daşar ýagdaý barmy? Näme bar? Uruş barmy bu ýurdun içinde? Näme bar bu ýurdun içinde? Munşa öldü 3-4 milyon adamyň ya 30 milyon gowrak adam dünýä dördüncüsü näme diýmeli? Dünýäde dördüncüsü o Salvador'un ýanynda dursa. Näme diýmek we? Şu ýerde näme bilim sistemine yatırılan pul bilen indi şu penisin sarını bunşa adamı var näçe san näçe pul gitmeli nemeden büdjetten şu bunun sakçıları var bunun polisi var bunu gorayan nemeler var näçe pul gidýärler onun yerine nemelere bilim sistemine pul yatırıp bilimli adam akıllı adam yetiştirsen şu türmeler bolmaýar adam ýa-da Onuň devam ettirin şu an. indişe bizim türmeler 2002'de bilen 2008'den aralykda odun depäniň guruluşy dowam etdirdi. Diýmek näme diýmek şol ýyl-ýyldan näme ýani basgyny güýçlendirjek diýdi bolýardy. Ýani terror toparym ýani rejimiň näme şöyle or sistemi ornatdyrdy. Aýdyňlar ýani ýurdun içinde ýalňyşlyk görüp bilýän adamlar ýa iş başarýan adamlar şolar näme gerek gal şo rejim. Ya yurtdan çıkıp kaç gitmediler ya da yurtta yaşadılar nähili waden suçsat yani görnüş olup görmeli tudur olup gelmeli olur. Onun içinde beýle ýagdaýlaryna Gurban Ağa Taway Gurban Ağa kurumlarda şeýle horçuluklar çekýärler onun içinde çektirýärler. Üstlerine de olara imitlik getirilen hemen içinde kurulan ferma bilen doňuz goýuna geçiripdiler imitlerini. Öyle horçuluklarda, açlyklarda günde taýak birden tuberkuloz onun çıkıp gelmeli yani virüs mi? Yani ýaýrayan bir ketel tukunda. Yurttaşyna içinde çeken ýene de halkyň içine de getirýärler o ketel. Bir näçe soň yazma çanok näçe ýylda 120 ýalňyşmasam diňe tuberkulozdan ölýän adam. O 2017-nji ýylda, açardyňyzdan bölýän şu ýerde 2017-nji ýylda her ay 23 adam tuberkulozdan ölýän eken da. Her ay Banisa 230 adam ölýän eken tuberkulozly, şonuň 23-i ölýän eken da her ay. 2017-nji ýylda. Her ayda 230 ölýän bolsa 20 ýok ölýän bolsa näçe olýar 10-dan beri. Beýlekler hem sagal gidýän däldir ol balnislaryňa mene Margaret'ta tuberkuloz nemesi bar onuň. O taýam ýagdaýyna men öz klassdaşym şo taýdan ölüp çykyp geldi da. Ve dowamyzda. Tuberkuloz bardy şo taýy sagalmala şo taýdan ölüp gaýtdy. Nuriyadi. Millet nämetka öwlawly muka. Ýalňyşma. Tehel bolugdy zady üçin içeri galdylar. Bolugdy zady üçin aýta aldylar bir näçe ýyl berdiler içine. İçeri ýatyp ahyrem men ölüp geldi. Ýa. Şol näme da şol rejimiň isleýän adam bolmasaň ýa näme bolmaly däl. Nähilde rejimiň islemeýän adam bolmaly däl. Molla bolsaň şo pat kontrolny molla bolmaly. Ýöreňi hünärmendi pasap edýän bolsaň olaň pat kontrolünde bolmaly. Ene mekteplere synet göräň. Ene gökçe köýnek börüp garaja köş beýjaşlarymyz geýip dogrymy? Zastavit edýärler onu. Açyk turma-da. Sen ütgeşik özüň gelişdirjek bolup neme diýen? Riska jorap beýän ýa saçyň pürçöz kedersiň ýa glokal kalat takarsyň özüň berärsiň ýa bir özüň neme nähili diýsem adam duýma nemesi da özüň berär taýdy. Erkinlik duýgusyny özüňde yani yaşamak bir nemesi da özüň bedemek ýa ütgeşik geýinmek şol atlar etip başladan içeridäki molumsumaklarym neme nazaratly alda
açyk turmagyň nazaraty bolun. Diňe şol näme gedirip sen dikleşiberseňem sen örneme adam. Näme? Bir yaramaz adam diýip ýeňirräk aýdýar. Şol bolar üçin goýun sistema gerek, sürü sistema gerek. Baryň meňde şol maly pikir etişiňem, pikir hiç edip bilmenden. Ýaşama şertiň bir bolmaly. Ýetişdiň, uluk taýagydyň, işe girdiň bolmasa garaýa toprak bilen kärende, öz topragyň özüň kärende alyp gezmeli. Köpelmeli. Şo rejim üçin ýene näme? Material köpeltip bermeli. Endi ol rejim üçin adamyň nämesi gymmaty, insan gymmaty bolmasaň sen material hökmünde görýärler. Men şolaň dilinde diýende material köpeltip bermeli, gitmeli öwlada. Gitmeli, gömülüp, senden näme de galmaly däl, ýadygarlygyň malmaly. Gerek bolsa üstüne tekirler koýarlar başka. Tekindik koýarlar. Şol rejimleriň nämesi ekeni? Nähil diýip. Indi ferdiň şu internet çykdy, internet görüň. Adam iletişim, jemgyýet bir-birine iletişim has köpeltip başlaýar. Bir ýerine barmak kökman däl, pikiriňi, düşünjäňi mediada aýdyp bermeli boly. Indi şo medianam kontrol altynda bolýarlar. Biri yaramaz ýol markasa, yaramaz bilemok, suw ýok, ýa bir hapa döküp duran bir ýeri, ýani ýurdun kemçiligi, halkyň bähbidine işlemeýän bir zady görkezse, derrew şonu adam tapmak bilen ýa-da nemesini media içine girip şo videosyny pozmak bilen. Näme görkezmeli diňe Asudatman ýa kaçyňdaly Asudatman türmeler aňyrynda türmeler görmeli. Asudatman näme aýdymçylar öňmeli. Öz monopoliýasy bolan marginal toparjyk näme işleýär, iş edip bolýar Türkmenistanda ýurtdaşyna çykanlar başaramaz. Bir ýeriň gysan bolsaňyz bärde işem tapardyňyz işkän. Şonuň ýaly mediýany şonuň ýaly kontrol edip saklamak isleýärler. Ene özüni adwokat diýip bir kanuny temsil edýän adam, kanunyň wekili diýip aýdanda. Çykýa ne adyny aýdyp bilýär, ne ýüzi gözüň görkezip bilýär. Haýır ýüzüň görkezme adyny ýa nirde işleýän, nirde okudyň. Konstitusiýa ýurdun içinde konstitusiýa bar, kanunlar ýörýär. Ene bularyň kodeksleri diýip ýöne näme diýip durandyr? Bar, ene bar bizde, ene bar, ene hukuk bar diýip. Millet näçe gystalara millet öňkäli näme däl göz açyldy. Köşürak soralar ýazarlar, jogap ýok. Ýöne şu taýda şu ýurdun içinde kanun bar diýip kawullanýan adam sorag berer, oň sorag berýär ýetişikda. Oňa derrew jogap berýärler. Ýa-da kommentarlaryň pozup durandyr. Şonuň ýaly? Men näme geçdim? İlde şu ýerde ýani tuberkuloz diýdi-de, özüm Türkmenistanda bar, hakykatda lekarstwna näme ustowçy tuberkuloz bar. Yani dermana bolanam, näme diýenji bolan tuberkuloz bar. Erwet formasy bar tuberkulozun. Onsoň näme aýdyşymyz ýany 17-nji ýylda her aý 20 çadym 230 adam gelýärdi, howamy. O nädän bolýar? Birinjiden medisina kömeginiň ýoklugy. Higiyenanyň hiç, o ýaşaýyş şertleriniň hiç ýoklugundan de türmelerde aşırı sığıp bildiğinden hem hakken oturttukları için. Mesela mara bütün Türkmenistan'ın türmelerinin umumy hani alıp bilecek sany 11.770 adam. Ama 17-nji ýylyň statistikasy boýunça türmede 30.450 adam atıyor. 3 katı köp adam atıyor. Mesela Oğuzhan Tepe'nin 450 yerlik türmesi var. 1600 adam atıyor. Seydi'nin asob rejimi vardır. Strogo rejimi türmesine 700 adam yeri vardır. 2300 adam atıyordur. Seydi'nin ofşi rejimi vardır. 1100 adamlık yeri vardır. 3300 adam atıyordur içinde. Bayram Ali'nin türbesinde 800 adamlık yerdir. Yani 2700 adam oturundur şöyle yerde.
Yani birim şol odan defe türmesine var ya, yeke gedegem halkara Kızılay, Kızıl Yarımay'ın gelmesine ruhsat verilmedi. Bu dine bir türmedeki oturullardan bütün cemiyetimize hem yurdun içindeki cemiyeti hem yurdun içindeki cemiyeti hem bütün dünyada hoş salyandır bu tubürküloz olayı. Ýa-wa. Türkmenistan'dan başka yere çıkıp girip oturuyor ve başka bütün dünya hoş salyandır bu tubürküloz. Ve Türkmenistan bugün dine yurdun içindeki konstitüsyonda zaten olmanda da yurdun içinde konstitüsyon kuruluşu hiç işleyen derdir. Yönü bütün dünyanın var adam hukuklarının ehli umumu carnamasını, vatandaşın hakları ve siyasi hakları boyunca şartnamasını, sosyal, iktisadi ve medeni hukuklar boyunca halkara şartnamasını, gıynama ve beyleki rehimsiz kemsedici çemeleşme ve ceza karşı konvensiyasını adamları mecburi yitirim olmaktan koruyan carnamasını bozayandır Türkmenistan. Ve bugün men dünya cemiyetçiliğine yüzlenyen, dünya demenin dünya cemiyetçiliği var. Bu dünya cemiyetçiliğinin Birleşmiş Milletler Guraması ve beýleki halkara guramaların döwletlerden adam hukuklarını goramak, genosidin ve beýleki adamzada garşy jenaýetlaryň öňüni almak boýunça goşnamalaryny ýetirmegini talap edip bilýändirler. Ve bugün men bütün dünya nemelerine, cemiyetine yüzlenýärin Türkmenistanyň o borçlaryny yerine ýetirmesini talap etmegini isteýärin. Tamam, siz devam edin. Şeýle siyasat alyp barýarlarda, öz medialarynda döwlet dip koşadyrnyň içinde döwlet mediasynda ýa-ni öz türkmen paltarynda ýenesinde bilme ýol berýändiklaryny, banklarda pul doldugyny görkezäýne kredit berýän näme az %1% bilen. Ondan ene ekindarlygy ene bakta da reklam edýändirler. İş bar dip, fabrik dip, banan pomidor ekimlemelerini Karaçotaýda barja önümçiligi reklam edýärler. Endi bilim bilen işleşýär diýenler näme manyny berýärler. Taýda öndürilen itler vardır, robot itler. Bular getirip reklam edýärler. Grazanski iti näme içinde görkezdiler. Harby bölüm içinde. Näme edýärler, halka aldajak bolýarlar, ona başaranoklar da. Ondan ene bilim şoň jemi näme ber, jemi näme kartinka, näme görkezä, surat bilim bilen işleşýär. Teknologiýalar açyk, internetiň tili inçe hemmeýärem tokly, gazly statistika berýärler. Näme ýurdun hemmeýärinde togam bar, TV gadam bar diýip görkezä. Ýollamydan gowy görkezä. Ene bilime ýaklaşýar ýurda. Halkymyza seredýär. Ende şu türmäniň öz aýdyp halk bilen işleşmeýändiňi, özüň rejimdiňi 30 000 adam näme diýmek? Ol diňe aýlanyp duran näme adam? Ol çıkıp täzenim gelip duran bar. Nestada 3,5 milyon ýaşaýjy bolsa Türkmenistanda ortalama ýatda onça ýok bolmagy mümkin. Her 116 adama biri oturýar, biri oturup gelýär. Zenan waram şoň içinde her kadam ama. On häzir giren çıkan hasaplasaň ol siz olarda oturanlar yeneler her 50 adamdan biri näme görenler. Şo nimanyň rejimiň nemetini görenler, agyr wasytyny gören olmaly. Aslında bütün Türkmenistan'ın özü basynyň aşağında. Ösen döwlet biziň baýlygymyzy dördünji ýerde energetik boýunça diýýärler ulanýan mediasyna seredin. Garyp ýurtlaryň nemesini ulanýarlar, uygulamasyny imo bilen näme laýyn. Oňa içinde ýörükçeler pornografiýadan doldurup koýupdyrlar.
ondan taşa devletlerdeki näme Viber we Telegram we WhatsApp gidi otirasanasan ulunlayan nemeler, messengerler. Ya YouTube açan hani sen yöreten da 1 megabitten yok tezligi. İnternetin tezligi. Ol sade rejimdigini görkezä halka garşy bir sistema barlygyny görkezä adaşdy. Onça türmeler ýyl-ýyldan köpeldip üstesine de zen alan türmediniň gurulşydy. Her bir neme watandaş Türkmenistanyň içinde baskyň aşagynda adipden doguldy enesinden doguldy jahil goýulan enesinden atadyndan baskyň görä. Soň ýasly da bar. Bar nemede baskyň görä Kanada nemasdy ekonom prezidentiň nemesi asdy suraty o kimlernem nahil imitlenler olar. Ýaslydan çykdy. Mektebe bardy. O taýda nemeýaly türmeýaly açyk türmeýaly olaşyň näçin ayaklaryň palçyk köwüşlerini palçyk boldy. Ýağış ýağdy, gar ýağdy. Näçin çaga palçykly ýollardan ýörýär. Sonra böyle nokta näçin aýan palçyk etip geldik. Şol sistemanyň ýetişdiren molumlary da olarum bir nähil diýip bir uly polis ýurdunyň nemesi de adamlary da ýetişdirilen adamlar. Köp zat nemeler wizatga okap geleler. Barın neriň türme bolup durar. Ýaslyň türme, sen öýüň türme, eneň ataň jahilliginden ýa-da o mekdebiň türme, institutda bar ýa internetde giräýmedi ene. Hesem habarda nemetdiler, berdiler kagaz. Kagaz ýüzünde ýazypdy. İnternetde girmejekdigime, köpçülik işlere näme gatnaşjakdyma diýip. Ben bilim bilen mesullanýan olsam, şo Wi-Fi çekip bermeli. Orada institutlar bilen linkler moýmaly şolaryň nemesini öwreniň okan ingilisçe bolsun, rusça bolsun tapady ýok. Indi Russiýada ulokan neme ýok, onuň ene hiç olmanda Türkiýede bar. İngiltere'de var institutlar, Amerikan hemmesi İngiliz dili nemeler da. Yani özüm teşvik etmeler şo taýy. Yani bu institut bilen da neme işe bu institut bilen da işe diýär, kim gurulanda da özüň reklam etmeli, bilimi özüň öwretmeli da. Demekler. Ulogy minme, daşar döwletde gitme, baran ýerim türme. Ol halky köçeden öz owasyndan kovup goýar. Bu owasyndan odan depen. Nide ýaşamaly olar? Türme daşaryk çyksaň, ikagaz bir adatlyga çykyp bir erkinlige çykyp ikagaz gepläýin diýsen, içeriňdäki adamlara basket bölerme. Barsaňam näme daşylar halkyň huwasyz goýulanyny pedalanýarlar da. Watan näme, hökümet näme, rejim näme, halkyn aňyndan da aňlap başlapdy. Näme üçin sen watanyň näme diýär, näme üçin sen ýurduň satýar. Ýurdu satyp bolam, ýurt duran ýerde dura, topragyň üstünde dura ýurt. Sen şol ýurduň üstünde özüň häkimetlik görkezän Burama bolýar, ýani terror topary, suwat terror topary, soň ýalňyşlyklaryny aýdýar, etmeli däldigini. Diňe basyş ýurduň içi Türkmenistanyň içi. Adam terediň öz peýdasyna da işlän ok. Yani Sednaýada da kimler Rus KGB-sine, ýani ruslaryň eli bar. Türkmenistanda odan depenem, ene şo Ruslaryň proýekti işledip beren şunun ýalyda da işledersiň diýem, ýene de ortnemy Rus näme watandaşy. Ellerinden ýurdun baýlyklaryny aldyrýarlar, ne gazyň puluna alýarlar, ne newitin puluna alýarlar. Oňsam o taýda siz üçin otel gurdum, siz üçin ýaht klup gurdum dep, ýol gurdum dep çöýdüp ýalan ýabylar ýurdun başynda. Ýurdun başyna getirilip goýulan nemeler häkimet
diýip aýdýanda. Häkimetlik görkezilýär. Şöýlerek wagtymyza magasan ýalazyk. Aýt goşak sözüňiz bolsa. Awa senior bitirme öwrütdirler komissiýadan gaçýar adamlar. Ýa. Bitirme bolansa. Asuda asmandan gaçarmy adam? Neden gaçýar? Uzağa çekmeden de hoşça şaýerlik menem için çıktı. Olýasa onun bilmediği için.